Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Ulug epleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary atly rubrikamyzyň nowatdaky bölümi. Bu kampaniýa bara ýanky Yehudilaň bu äjitmäjitleň Deccal'laň sırtyny ýalama kampaniýasyna bu inha alyfym goşulyp otyra. Nämemişin eşden tiňadan şol Nahyçıwan şäheriniň aeroportuna iki tane drone gelipmişin, ya rakete gelipmişin, partlatmışın. Alif şonu var ya derine jakkolawam durmady. Muňa teredin bu şekilden çekipdirler. Aw, hakykine maymuna meňde turmadan. Şunu var ya derine jakkolawam durmady da desine Eýrana haýwat atan bolup men näme derinýän bolup bara Eýrana haýwat atan bolýar. Onuň terhet ýakasynda da goşun düşürip başlapdyr da. Bu taýda makalada bunu Alifi Gitler bilen deňeşdirip durar. Şoň awtorlary 7 martda şuň ýaly makala çykdy. Alif diýe Eýrana hüjüm etmäge taýýarlyk görýär. Azerbaýjanyň prezidenti özüni niýe Gitleriň diýe Polşa hüjüm edende Gitleriň özüni alyp barşýaly, alyp barýar. Ýanky şu Nahyçıwan meselesi ne diýe? Näme üçin Gitleriň Polşa hüjüm etmäge bilen deňeşdirýärler? Ikinji jahan uruşy turanyna 1939-njy ýylyň ýanky 1-nji sentýabrynda turdy diýärse, şol awgustyň soňky güni näme diýär? Gitleriň öz nemeleri, harbylary Polyaklaryň geýmine gelip, harbularynyň geýmine girip, nemisleň öz terhet ýakadaky bir postuny hüjüm etdirýär. Hüjüm etdirip, onamadan Polyaklaryň üstüne atýar. Siz benim herketimde hüjüm edipsiňiz, näme açy adam öldüripsiňiz, näme edipsiňiz diýip bara. Onu edenem Gitleriň öz adamlary. Şonu bahanalawam, onu Gitler Polşanyň içine goşundurdy. 1-nji sentýabrda 1939-njy ýyl. Indi bunu Alifi günahkarlayanlarım şonu ýaly meňdeşlik görýärler. Ýagny diýip bu provokasiýany Alifiň öde edenler. Ol Jehuitleň, Yehudilaň sırtyny ýalap beren bu Alifiň öde edenler de diýe. Ýa-da diýe ýurdun içindäki şol Yehudilaň özlerini etdirenler diýe. Täzir görülip oturulsa bu Azerbaýjanyň territoriýasynda Azraýlyň bir giden harbylar gedip ber, Azraýlyň hatda aerodrom ýaly bir nemesi bar, bir bölegi bar. Bir näçe uçary bar şo taýda. Harbylar gedip ber, harby tehnikalary ýerleşýär. Hatda geçen tomuz bar 10 günlük uruş diýilne, geçen ýylyň iýununda. Azraýl bilen Eýran arasynda atyşyk video çykanda. Şonda da bir giden raketa oklarynyň bara Azraýlyň tarapyndan atyldy diýilne oklaryň Azerbaýjanyň tarapyndan gelendigini aýdyp çykyş edenler bardy. Hem näme Eýranyň öz ekspertler çykyş etdi, hem daşaryýdyň günwataryň jurnalistler hem şonu meselany galdyrdylar. Ýagny şo hüjümden käbirleri Azerbaýjanyň territoriýasyndan geldi. Hatda käbir uçurlar ýok goryp galyp Eýranyň terhet ýakasyna baryp şo taýdan ok atyp ýerine gitdi. Azerbaýjanyň territoriýasyna gitdi. Maglumatlar çykdy. Näder görülip oturulsa, şolar ýaly zady bara Azerbaýjanyň özüniň edýäni görünip duran hem için bir bara derňemäge howlukmady. Derňemäge howlukmatda geçini haýwat atyp başlady. Ay bir kembi berer, näme dersiň bolup. Ene şoň haýwat atýan teýet näme ödüň diňle. Şol adam näme meňde ýamy. Çyn ýürekden gürläp, şoň hak göz ýetirip gürleýän adama meňde ýamy ýa-da oynayan, spektakl oynayan bir aktýora meňde ýamy. Şoňa da ünseriň Eýrana biz ýardam edýäs, bizim gatarymyzy bilmedi, binamslar nämedir diýen bolup çykyş edýär da. Diňlen şonu. Ve bu şerefsizler, bize karşı bu terör aktını törədenler peşman olacaklar. Ben onların səfirliyinə gedib baş sağlığı vermek için öz mövqeyimi bildirdim. Halbuki məndən başqa heç bir dövlət başçısı İranın heç bir səfirliyinə getməyib. Yani bunu qiymətləndirməmək, bunu yerə vurmaq, özlərini alçaq nankörlar kimi aparmaq heç kimə şərəf gətirmir. Bizim gücümüzü sınamasınlar. Bizim gücümüzü sınamak isteyenler, onların başı yarıldı. Indi bu bara häzir Alif soňky günler, soňky bir kunyň içinde dilini sırtyna ýurdana meňdeş. Şu zatlar diýenden soň
Ene dik düğün bir neme çıktı, maglumat çıktı. Bir näçe nemede habar feriştelerine. Bilem ol tasdiklanan mı tasdiklanmadyk mı? Hamala inni şol edilen hücumün diye Azrail tarapyndan amala aşyrylanyny üstçylykmyşyn. Şo Azrailden gelipmişin, ýa-ni raketa ýerite. Ulug aralyk atýan raketa gelip Nahiçewana düşen raketalar Azrail'in bolup çykmyşyn. Buňam üstünni Azerbaýjanyň ýerite derin ölçüde üstüne açypdyr diye. Bu nämen görkezdi? Eger hakykatdan hem şu Azerbaýjan tarapy şonu diýip bilen bolsa, özlerim diýä protest notasyny gönderipdir diýä Azrail'e garşy, Azrail'in hökümetine. Siz edipsiňiz şonu diýip, biz protestleri ýa-ni düşündiriş beriň diýip diýä. Intak resmi ýa-da ýa-ni Azerbaýjanyň hökümeti tarapyndan beýanat mene eşitmedim. Eger eşitdiňiz bolsa paýlaşyp bilersiňiz. Indi eger şonu hakykatdan hem şonu diýýän bolsa Aliýewiň hökümeti. Diýmek onda bara Alifa şol ýanky meselede dilini sırtyna ýurtmagyna mejbur eden onda bir ýagdaý döräpdirmek pikirimçe ilatyň öz içinde Azerbaýjanyň öz ilatynyň içinde nägilelik gaty güýçleni diýip pikir edýän täýip ony Azerbaýjanyň ekspertlerin bilermenlerim aýdýarlar. Ýanky gaty nägile boldular, ýanky şoň atan haýwatyna diýä ilatyň öz Azerbaýjanyň öz ilatynyň içinde nägilelik bar. Sebäbi Azerbaýjanyň aglaby ilaty şaýlar. Üstesine de İran'ın içinde 30 milyona goly Azerbaýjan şaýlary ýaşap ýörär. Ondan senem mäder bara şolaň ýaşap oturan ýurdu bilen konflikte girsen bara ol İran'ın içinde Azerbaýjanlara gowluk garaşan ok. Häzir iki tarap bilen atyşyk ýüze çyksa ikat tepşer arasynda ýeşe bolýar. O taýda Azerbaýjanyň başyna ondan guppat geljek. İran'ın içinde ýaşap oturan. Azerbaýjanyň öz içindäki adat raýatlaryň günü nähil boljak ondan häzir şol Azrail'e atylýan ballistik raketa ýa-ni raket oklary ýaly oklar bar İrandan Azerbaýjanyň territoriýasyna häzir şäherine Bakuwanyň ýa beýlek şäherleriň üstünden ýagyp başlasyn. Bu Alif diýilen haramzada bar Azrail bilen feudal edip bir esasanam iň nevi satýan ýurtlarynyň biri, iň köp nevi satýan ýurtlarynyň biri şu Azerbaýjanyň. Azrail nevi satmak diýmek näme? Sen Azrail'in harby kuwatyny golunýan, sen ol nebitinden ulanýan ýalňyşlar esasan harby pudaga gidýär. Ona bir edip otur. Bu haramzada Siýonistler bilen näçe ýyllar bäri feudal edip otur. Üstesine de şu konfliktde de şol Yehudileň sırtyny ýalap, hatda uruş durmagy üçin haýwat atan bolup bara ol baran ýagdyrjak ol halkynyň üstüne. O arada Erdoğan çıkış edýär da ýanky Azrail mesele Azrail'e haýwat atan bolup. Şo taýda bir görgüli bir gyýyjagaş bir türk gyýdy. Ankara'da mı ya İstanbul'da. Gyýgyryp Erdoğan'a sesini ýetirjek bolýar. Sen niýe Azrail'i ýadgarmada öňe bilen Azerbaýjany ýadgar Azerbaýjana niýe satyp oturýar sen Siýonistlara diýär. Şonu firap çykarýar görgüli gyýyjagaşy ýanky nemeler. Ahranikleri mi Erdoğan'ın şol çäresini gurnaýanlardyr da. Şo gyýyjagalar şonu diýdiren oklar da diýdirden oklar. Beýleklerim gapdalynaklarym dogurdy diýip şonu gollaýmalylar. Ýok, onu sine diýip dymp durlar da men şoňa gaharym gelýär. Ýani oňa sineden gyýtgaçyk. Gazze'de sadece insani değerler değil, başta Birleşmiş Milletler olmak üzere petrolü gidiyor. uluslararası sistemin güvenilirliği de sınırlı. Ancak Ülkelerin şu Azrail'e gedek gelse bara sen hiç yerde gürleden oklar şu Yahudi gullar var yani Deccal'ın yaranlar diýenler Deccal'ın yaranlar hem yerde yeterlik adamlar hem yerde yeterlik. Yine şu uruşu häzir ýadgar ýan adamdan sany köp dar ýaman köp. Azerbaýjanyň içinde de başga ýerde de esasany şu Azrail bilen Amerikan ýadgar götürýärler. Emma Türkmenistanyň içinden ses çykýan nälerken ilatyň içinden. Bolmasa sosial ulamlarda atlarda adawlar eşdilýär Türkmen raýatlarynyň. Ýöne açyk çykyş edip ýa-ni hökümet derejesinde şonu ýadgar ýanlar barmy? Ýok. Gynan şüldirdik diýen ol ýa-ni nemede haram guly. Kurbanul berdim Muhammedow diye ol neme Ayetullah Hameneýiniň diye ölüm bilen baglanşyk gyna çyldirdik diye sebäbini agdan ogama şu uruşy ýadgar ýatdy bilen okda. Ama şuňa da bir kanun hereket
bir döwletiň ruhy liderini şey edip öldürmäge hiç ururdun hakkı yok de şunu ýadgar ýazşylar ýaly şäherden şular ýaly gan ya da şular ýaly gan horlugy da diýen nokta.